Milli iqtisadiyatimizin ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýan himýe senawatyny ösdürmekde döwlet derejesinde alınıp barlayan oýlanşykly çözükleriň mühim tapkyrlarynyň biri bolan bu toplum 10 000 tonnalyk ammiak ammarny, umumy sagymy 100 000 tonna karbamida deň bolan ammarlary, deňiz suwuny arasylyjy desgany, elektrik energiýasyny öndürýän kuwwatly gaz turbina generatorny, ýaşaýyş durmuş hemde medeni maksatly desgalary şonuň ýaly beýleki öňçilik düzümlerini özünde jemleýär. Uly ölümçilik mümkinçiliklerine eýe bolan Garavoz karbamid zawody berkarar döwletimiziň raýatlarynyň ýüzlerçesini hemişelik iş orlary bilen üpçün etmäge şert öretdi. Milli iqtisadiýatyň puwdoklaryna durmuşa geçirilýän iri maksatnamalarda iň bir wajip meseleleriň birem ilatyň iş bilen üpçünçiligini gowlandyrmakdan, raýatlarymyzyň durmuş awadançylygynyň derejesini iri-derli ýokarlandyrmakdan ibaratdyr. Yergelen aysak bu döwrewap kärhana ýurdumyzyň gaz himýe senatynyň geljeki uly ösüşlerine aýgytly täsirini ýetirýär. Sebäbi her kuwatda sağlaşykly işleýän bu zawod ýurdumyzyň himýe senatynyň yerli çyýmal serişlerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli iqtisadiýetimiň beýlek puwdoklarynyň zerurlyklaryny doly üpçün etmek. Şeýle-de şol önümleriň daşarky bazarlara iýerilýän möçörlerini ýygyderli artyrmak babatdaky wezipeleriň üstünlikli çözülmegine täze mümkinçilikleri döredýär. Bu häzirki zaman kärhanasynyň öndürýän mineral dökünine daşarky bazarlarda barha köp isleg bildirilýär. Kärhanada pekim paýgas ummany magtum bolup ragylynyň geçen hasabat döwrüne ýokary öňçilik görkezjiler gazanyldy. Muňa bu ýerde 7 aýda karbamid döküniniň jemi 590.614 tonnadan hem gowragy öndürilip 270 million manatlyga gola giriji gazanylmak hem dol şaýatlyk edýär. Bu ýagdaý Garawozly himýeçileriň muhades ýurt garaşdyrmamyzyň şaly 33 ýyllygyny munasip zähmet sowatlary bilen garşylajaklyklaryna bolan ynam artdyrýar. Şu ýylyň geçen ýanwar-iýul aýlaryna kärhana boýunça daşarky bazarlara uradylan taýýar önümi mukdarynyň 663 000 tonna barabar bolanyny, ondan milliónlarça manatlyk ýerdejiniň gazanlandygyny hem aýratyn ýatamak gerek. Garavoz karbamid zawodynyň önümine islegiň barha artýanlygy buýsançly hakykatdyr. Kärhanada pekim paýgas ummany magtum bolup ragy ýylynyň geçen 7 aýyna 566 000 tonna karbamid dökünini taýýarlamak baradaky meýilnama 105 göterme barabar amal edildi. Netijede Garawozly himýeçiler gurrun edilýän 7 aýyň meýilnamasyna goşmaça 25 000 tonna barabar karbamid dökünini öndürmek başardylar. Zawodyň işi hünärmelilerdir injener tehniki işgärleri, şeýle kämil we ýokary kuwwatly kärhanada halal zähmet çekmäge döredilen giň mümkinçilikler üçin arkadagy gahrman serdarymyza alkyş aýdyp, muqaddes ýurt garaşdyrmamynyň ýetip gelýän şaly 33 ýyllyk toýuna hassa anamly gadam urýarlar.